بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. Başımızın teci ustadla, yüzü nurli, dili doğali, hacı dedeli, yüreği nuru iman bile coşayan yigit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etiyen taat ibadatlarınızı, dergahına kaldırıyan kollarınızı, açayan ellerinizi, din dünyanızı çiğnetiyen hayır dualarınızı Huday Tebarek ve Teala barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, nığmat bolçuluk, yurt paraçılığı başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala daş yakinden geliptirseniz, hava soğuk diymeni, motor maşin diymeni, daştan yakinden geliptirseniz, bizim meclisimizi münevver edip nurlandırıp doğunuz Huday Teala, kıyamet gün yevme tebyaddu vucuhu ve tesveddu vucuh, yüzle iki völek bolacak kıyamette. Bir toforla qara ört qara bolacak, bir toforla ay yali yalfıllap duracak. Bizim meclisimizi soğuk hava bolsa da motor diymeni, daş yakin diymen geliptirseniz, nurlandırıp doğunuz Huday Tebarek ve Teala kıyamette hemmenizi eserleriniz bilen bile inşallah yüzünüz nurletsin. Ahir zamanna Hudayın yoluna adılan hicret adımlardan taysın inşallah. Geçen celesede Hazreti Ebu Bekir Siddiq'ın Resulullah Aleyhissalatu vesselam bilen bolun yağdayları, hizmetinize dersleri bilen yetiştirdik. Ama bir celesede tarih-i İslam'da deslapkı cihat, evvelin ceng moliyani İslam'da Bedir cengi. Resulullah Aleyhisselam Medine'ye barandan 2 yıl sonra, yani hicretten 2 yıl sonra bir olokon vaqiye Gazve-i Bedir deyilye, ya Gazvetul Kubra da deyilye, Bedrul Qital da deyilye, Yevmel Furqan da deyilye, bir cengin adına bir Müslümanlı bilen tarihi Qureyş'in kafirleri, Qureyş'in başka antisiyelleri birbirine kömekleşer, kıyın güllerde diyelleri bilen bir olokon ceng molya içinde bir olokon vaqiye bilen. Ramazan ayın 17. günü Gazve-i Bedir volye. Müslümanlar Resulullah Aleyhissalatu vesselam Resulullah Aleyhisselam'ın fermandehisi bilen Müslümanların ve Qureyş'in arasında. Müslümanların sani 313 nefer. Aralarına bir 70 tane mineryali düye varmıştık. Bir 2 tane de atları var Müslümanların. Ama Müslümanların fermandehisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bilen bile. O taraftan da Qureyş'in kabileye Qureyşiyle ve bunlara başka taifalar, Araplar, ola fermandehisi Emr ibn Hişam adın kan eşyağınız Ebu Cehil fermandesi bilen, ola da Mekke'den geliyerler. Bedir diyeni bir yurdun adı, bir kuyun adı. Mekke bilen Medine'nin arasında. Şu ta karşın geliyerler, emme kafirlığın tedadi 1000 nefer 200 tane at bilen. Bula mücahizrek, sahanları kærrek, Müslümanlar 313 nefer, kafirler 1000 nefer olup geliyerler. Müslümanların 2 minmeni atlar varmıştık, bula 200 tane at bilen Bedir cengine geliyerler. Fermandelerde Ebu Cehil bilen. Ebu Cehil bir dua ediptir. Özü her kiminki hak bolsa
ol nahaq bolýan, batyl ýollaky bolýan, gana bulanyp ýerde bir togolansyn nepdir. Dogasa kabul bolýa Bedir jenginde Ebu Cehil'in özi gana bulanakadany helak bolýa. Ebu Cehil'in deslap kunyesi Ebul Hikemmişdik, yigit dostlar. Yani hikmet eýesiydi. Beter Ebu Cehil bir akıllı adammışdyk. Aklını ýöne batyl ýola istifade etýänmişdik. Darun Nedwe diýen bir darwa tamam fikirleri dökýärler. Qurayşyň ullary 40 ýaşa ýetmese o takiş kim eltmeýärler. Ebu Cehil evvelin kanun dewen 30 ýaşyndaky, bäzile 27 ýaşyndaky diýe. Darun Nedwe ýaşyllaň arasynda girakadan akıl nazar berýärmişdik Ebu Cehil. Yani sizlere bir fikrine dadyny öwde bolansaň mundan istifade etýärmişdikler. Emma Resulullah aleyhissalatu vesselam maňa Ebu Cehil kunyany Resulullah aleyhissalam beripdir. Hazreti Sumeyyani bir biderek ýagdaýda, feji ýagdaýda Naydani Hazreti Sumeyyan bağışlan awrat jaýyna şeýle bir eziyet berakadan şehid edende Resulullah aleyhissalam bir güýji bir ýaşul zenanaga ýetýä. Ebul Hikem de Ebu Cehil lipdir Resulullah aleyhissalam. Ebu Cehil konye bilen soňra şeýle musulmanlaryň arasynda taryhda Ebu Cehil şeýle ma'ruf bolýar. Behral Bedir jengi musulmanlar bilen Qurayşyň Mekkan Qurayşlarynyň arasynda musulmanlaryň fermandesi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Qurayşylaryň fermandesi Ebu Cehil Emr ibn Hisham. Emma bi jengin sebebi näme? İslam dini deslap bilmelidimiz yigit dostlar, İslam dini bi jeng bilen ya adamlar gyrmak bilen gelenak. Mın sebebi deslap vuruşun sebebi Resulullah aleyhissalatu vesselam'a haber gelipdir. Ebu Sufyan ibn Harb, Hazreti Ebu Sufyan sonra Mekke feth bolanda musulman bolýar. Bir ticaret edip bir kan mal bilen Şamdan Mekke'ye garşyn gelýär. Resulullah aleyhissalam şu haber geten wagtynda Hazreti Ebu Bekir Siddiq da bilen geňeşýär. Şoň ýönden çykaýly şo mallar aleyli. Näme diýip bu mallar almaly? Ebu Sufyanyň Şamdan ticaret edip getirýän mallary täze Medine'ye baran sahabalar we Mekkeli sahabalaryň mallarmışdyk. Yani şo mallar hemmeti bir musulmanlar mallarından geçäkadany her gaýsy gitdi da bulan öz Mekke'de etberen mallary Ebu Sufyanyň eline ticaretten gelýär. Hon bir öz mallaryna ýetişeýilýär kadan Resulullah aleyhissalam musulmanlar bilen Ebu Sufyanyň öwünden çykjak bolýar. Emma Ebu Sufyana bir habar gelýär Medine'däki musulmanlar Resulullah aleyhissalam bir kerweni wurjak. Bir ticaretten Şamdan gelýäniň öwünden çykjak bolýar diýip eýen birini ýollapdyr Mekke'ye garşyn. Yetin kömege garşyn näkadan bar musulmanlar bu mallar almaka diýip birini iýerýär. Ol adamda bir biýavre ýagdaýda Mekke'ye girip barypdyr. Ay yetişiň ha, berden barşyny gyýgyryp barýan bolmaly, çygyryp. Ay yetişiň ha, mallaňyz gitdi, mallaňyz Muhammed aljak bolýar, musulmanlar aljak bolýar aleyhi afdalus salatu vesselam. Hey şu duran ýagdaýyňyzdan nädeger başga bir zada gymyllasaňyz yetişmeýäňiz ha diýip şyjyra bir robo wahşet bilen Qurayşylary Mekke'ye barypdyr. Ýani Ebu Sufyanyň iýbereni. Olada hemmeti teýýarlanakadan şondan jeňe garşyn gaýtýarlar. Ebu Sufyanyň ýolun üýtgedäkadany Şamdan getirýän ticaret mallary bir Resulullah aleyhissalamyň da barjak mesirinden ýolun üýtgedip derýan kenaryndan sahillen Mekke'ye garşyn barypdyr. Behäran malla garet bolmaýar, mallar musulmanlar almaýar, o da Mekke'ye garşyn barýar. Ebu Cehil 1000 nefer Qurayşyly bilen jeňe garşyn çykyp gaýtýar. Ebu Cehil aýdypdyr, "Laýny jeň näme gerek? Mallamyz ki sagaman bardy. Bize şo mallary berjekkä boldyk." Ebu Cehil şo tada öýdi kepläpdir da. Ştada baýat birimiz ya Muhammed ya men helak bolmaly dipdir aleyhi afdalus salatu vesselam. Biz Muhammedi helak ederiz, izindanna hafasulary, araklary içer, zenanalary oýnadars. Biz şeýle bir ulukon bir jeşin tutmaly diýakadany şo niýet bilen gaýtýar. Berden Medine'den Resulullah aleyhissalatu vesselam musulmanlar bilen hareket edip Bedir ýurduna garşyn gaýtýarlar. Musulmanlar Resulullah aleyhissalam 313 nefer bolakadany.
Hazreti İbn Mes'ud radıyallahu anh aytya. İbn Mes'ud radıyallahu anh de kule boylumuştuk. Emme şodur şi ilmdan doli, hatta şu ummata 114 Kur'an-ı Kerim'in suresi olsa 70 tane surani özüm Resulullah aleyhisselam'ın mübarek ağzından aldım. Ahaztu min fihi sallallahu aleyhi ve sellem. 114 sure olsa Kur'an-ı Kerim 70 tane surani Resulullah aleyhisselam'ın mübarek ağzından özüm öğrenip ummata geçirdim diyemiştik. Hem halal haramda yetik, hem Kur'an-ı Kerim'e yetik. Hazreti İbn Mes'ud radıyallahu anh Hazreti Ömer mübarasında aytmıştı, "Kunayfun muli'a ilmen." Kulece boylu bolansan torbacıktır, ilimden doldur diyemiştik Hazreti Ömer İbn Mes'ud radıyallahu anh. Kule boylumuştuk. Yankı Ebu Cehli Emr ibn Hişam'i Bedir cenginde İbn Mes'ud radıyallahu anh öldürüp helak etiyada. Beherhal on gurrununa girmeyli Hazreti İbn Mes'ud aytya, biz Bedir günü Bedir cengine karşın uğrak kayttık. 70 tane düye olansan 70 düyeni Müslümanlar aralarında taksim ettiler. Takriben her 3 nefere bir düye yetti. Her 3 nefer volaqadan bölüşüp bir düyek minmel bolduk. Yolla birimiz minsek o kaptalına 2 nefer yürüyüp kaytmalı. Ay biyadalarından sonra cahilleri öğüt etmeli. Her 3 nefere takriben bir düye yetti. Hazreti Ebu Lubabe, Hazreti Ali ibn Abi Talib radıyallahu anhuma bulan ikisi üçüncüleri, bula da bir dünyaya şerik bolupdurlar. Bulan üçüncüsü Resulullah aleyhi afdalus salatu vesselam bolupdur. Yani Resulullah aleyhisselam öz başına 2 tane atba, bir ata mineyin, jodab gaydeyin, ya öz başıma bir minilyan zat bolsun daha görün sahabalar bilen 3 nefer bolup bölüşüp gelýän bolsalar şu 3'ün biri bolupdur. Bir düyak Resulullah aleyhisselam Hazreti Ali, Hazreti Ebu Lubabe bilen bile bir dünyany bölüşdiler. Hazreti Ali bilen Ebu Lubabe aýdypdyrlar, "Ya Resulullah, nahnu nemşi ank." Ya Resulullah, biz üçimiz bile düştük, sen düyaga minnen git, bizim ikimiz de sen tarafından yürüyoruz. Biz minip durmaylı ya Resulullah, sen dünyany kullen Bedre barýançak takriben 168 kilometrda şu mahal muhasebele bilen barılyan jay Mekke bilen Medine arasında şizre mesafete varmalı. 168 kilometr medenne Bedir Medine'den fasilesi varmıştık. Ya Resulullah diptir Hazreti Ebu Lubabe bilen Hazreti Ali, biz özümüz piyade gider, sen bizim yerimizde min ya Resulullah diyenine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek sözünü aýdypdyr. "Ma entuma bi aqwa minni." Sizin ikiniz menden gavirak da kim diptir. Sizin ikiniz menden güýçlirak da kim diptir. "Wala ana bi aghna anil ajri minkuma." Rawahu İmam Ahmed rahimahullah. Menne sogapdan sizle ýaly, menne sizlerden beter sogapdan biniya zakim diptir. Size sogap gerek bolsa maňa da sogap gerek diptir. Siz de menden güýçlirak da kim diptir. Her kim öz nowatyna gezekle şakydanjyk miner diptir Resulullah aleyhisselam. Tawadu we musulman dogalla, be pesperli we bu gurrunun içine girkicek bolsak mawzudan çykjak da adam. Yani Resulullah aleyhisselam hiç özün saýlamaýanmışdyk da. Bir tawadu we siz menden güýçlirak da kim? Ya maňa da sogap gerek. Siz men sogapdan biniya zakim dip Resulullah aleyhisselam novatında minýänmişdik, novatında düşüp piyade gitýänmişdik. Bir tawadu we Hazreti Enes aýtýar radıyallahu anh. Resulullah aleyhissalatu vesselam bigadri tawadu watdy, bigadri pesperligi watdy. Şu sahabalar arasynda oturanna ya sahabalar ewe düşürüp ýörtýänmişdik, öz ýyzdan ýörýänmişdik. Arada bir Arabi geldi. Arabi diýen bir malyň üstüne gezýärler. Käde wagtda mallaryny goýup Resulullah aleyhissalamy Medine'ye gelýärler. Sahabalar da şol malyň üstüne gezip ýörärler, bir wagt gelse keyif etýänmişdikler. Näme bu sahabalar Resulullah aleyhissalamy edip goýup bir näçe sorajaklatlaryny sorap başarmaýarlar bolmaly. Haya etýärler, çekinýärler, utanýarlar. Ohm aňyrdan malyň üstüne gelýän biri bolsa, günjek soraýan bolmaly. Hiç bir utanma da ýok, çekinme de ýok, rahat soraýan bolmaly. Ohm sahabalar eýen bir Arabi biri gelse,
Ol çarwarak malyň üstüne gezýän bir gelse sahabalar hem keyif edip döwrün alýamışdyklar. Bula sorany gün sonra ýerli biz de kän zatlar bilýäs. Ýogsa özümiz sonra başarmaýas diýip. Bir gün bir Arabiň biri gelipdir Rasulullah aleyhisselam'a. Sahabalar bilen tegelene kadany Peygamberimiz oti. Aňyrdan gelipdir hemmesi deň bolup oturan bolmaly. Rasulullah aleyhisselam öz başynda saýlanyp ya görüňde şu belli diýakadan hatta näçe jelesi mundan öňçe geçdi. Medinek Ebu Bekir Siddiq bilen deslap bar ýa-ki Medineň ähli tanymandyr. Haýsy birisi Muhammed diýip deslap Hazreti Ebu Bekir Siddiq Rasulullah aleyhisselam mükadipdirler. Şol Arabi gelen wagtynda adamlary gözläpdir. Bulara vakadan eyyukum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hay sizin haýsy biriňiz Muhammed dipdir. Yani bigat tawadu bilen, bigat pesperlik bilen Rasulullah aleyhisselam aralarında oti. Aňyrdan gelenini hiç gaýsyn bilmän eyyukum Muhammed. Haýsy biriňiz sizin Muhammed bolýaňyz dipdir. Sizlere Rasulullah aleyhisselam tawadu we düýäminen nede her gaýsymyz öz nowatymyzda bilmelisiz menden güýçlürek de ya men sogapdan biniyaz edip Rasulullah aleyhisselam'ın bir de tawadu. Hazreti İmam Şafii rahmetullahi aleyh şagirdi İmam Ahmed ibn Hanbal. İkisi mezhep baş, Şafii mezhepliň başy, Hanbali mezhepliň başy. İmam Ahmed'in gürüňi ýaş ýigit dostlu. Näçe jelesi mundan öňçe de geçdi. Ey adamla Hudaýdan bir zady dileseňiz, ýöne şo zady ber diýmän diýipdir Hazreti İmam Ahmed ibn Hanbal kuddise sirru. Hudaýa ýöne bir zady ber diýmän. Men Hudaýa maňa hadise öwrenmekli ber diýdim, Allah maňa nesip etdi. Emma mydam men gynçylykda ýa ilim golum zynjyrly boldy, ýa özüm zynnanly boldum. Maňa hiç wagtda afiýetiň içinde öwrenip başarmadym. Dileňizde Hudaýa ýöne bir zady ber diýmän, afiýetiň içinde bolsun, parahatçylygyň içinde bolsun diýip dileň diýmişdik. Behar Hazreti İmam Ahmed kän zynnanlarda geçirýär. Bir aqideleň fasit bolan wagtymyşdyk Bagdadda. İmam Ahmed ibn Hanbal şallaklary urulýarmışdyk. Zindandan çykarlakadan İmam Ahmed ibn Hanbal ha. Gündüne bir näçe şallaklary urulýarmışdyk. Bir gün İmam Ahmed ibn Hanbali şallak vurmana zindandan çıkarıp baryan wagtlarynda ewinden bir çykypdyr. Ey İmam Ahmed diýipdir. Ey İmam Ahmed, ýoluň hakdyr, ýoluň dogurdur diýipdir. Bir näçe gamçy iýen, bir näçe şallak iýen diýakadan sözüňden ýoluňdan dänama diýipdir. Men bir wagtda bir ogurluk etdim diýipdir. Şu ogurlugy men boýnuma daqçak bolanlarynda bigadry wurdular, men 1000 däne gamçydym diýipdir. Emma şu batylyň üstüne etiraf etmäni durdum diýipdir. Sen da ýoluň hakdyr ha, sen namyndan öwürlama diýipdir. İmam Ahmed aýtdyr, şoň aýdan sözi maňa näçe adamlaryň aýtjak nesihatinden maňa güýçlürek boldy diýe. Ve her hal İmam Ahmed ibn Hanbal zindandan çykarlakadan şallak urulýarmışdyk. Şol mübarek köne we şol egmasyň içindeki şallak iýen könegini İmam Şafii rahmetullahi aleyh alaqadany şagirdi ha. Pesperligini özden Rasulullah aleyhisselam'ın ahlakı bilen ahlaklanan insanlar. İmam Şafii İmam Ahmed ibn Hanbal'ın könegini alıp oğşap gözlerine çekýänmişdik da. Yani şu köneň içinde, şu libasyň içinde mezlum molaqadan durdu diýakadany şol könegini öz şagirdi bolmakly bilen könegini oğşap yüzüne çekýänmişdik. Rasulullah aleyhisselam'ın ahlakyndan bir tawadu musulman dogully. Emma ikilenji almal dersimiz şundan. Rasulullah aleyhissalatu vesselam bir bahuş adamy, bir huşly adam, akıllı adam bizden sorulsa, hey bir akıllı adam kim diýilse, eýen biziň zehnimize geljek zat, ay bir akıllı adam belli dämi? Ay meselem 40 ýaşapdyr, häzir 30 ýaşynda wagan hemme zatda bir pişreft edipdir. Bir akıllı adam, zirek adam, bahuş adam. Häzir bir ýaşy ojrede emme bazaryň içinde nagadar hat köller jaýlar alypdyr. Hey her ýerlerden bir kän zatlar üýşüripdir. Bir kän mallar, mülkleri üýşüripdir. Ay bir akıllı adam, aklyndan istifade etýän adam. Muňa biderek diýiligi de ha. Emme tärifi o da. Akıllı adam, zirek adam, bahuş adam ol näçe däne tükäller bazaryň içinde seterläk goýmaklyk. Bulla biderekde emma Rasulullah aleyhisselam'ın
tarifi Resulullah aleyhisselam'ın düşündürüşi akıllı adam o da. Zirek adam, bahuş adam Resulullah aleyhisselam beyle tarif etmeye. El-keyyis men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt diye Resulullah aleyhisselam. Ravahu Tirmizi rahimahullah. Zirek adam, bahuş adam, akıllı adam men dâne nefseh. Nefsin peseltye ve amile lima ba'del mevt. Ayırlandan sonra, ölünden sonra, amanat ruhu çıkandan sonra hayır verecek zatlara çörüngöşye. Şol adam akıllı adam diptir. Zirek adam, el-keyyis, akıllı adam, bahuş adam, men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Nefsin peseltye, ayş nefsin her zatlar ettirecek da, yok, hayhevesin uğruna gitmeye, nefsinin isleyişine göre gitmeye. Canı sıkandan sonra, kara yerine tegine barandan sonra hayır verecek zatlar amel etyen adam, akıllı adam diptir. Resulullah aleyhisselam şu dersi veriye bize. Ey Müslüman yigit dostlar, men sogapdan biniya zedipti Resulullah aleyhisselam. Sogap maňa da gerek. Her kim öz novasyna minsin, men de sogapdan biniya zedip Resulullah aleyhisselam ahiret emelini emel etýärliň başy boldy. Bize şunu öwredipdi. Yaş yigit dostlar. Hazreti Mahtumul İşan näme diye? Göňül goý gözel Allah küýüne. Göňül goý gözel Allah küýüne. Meşgul bolup yatma malı oyna. Adamzat mihman sen dünýe öýüne. Bir gün öý içinde mihman tapylmaz. Gaflet içre galyp yatma turawer. Her ne berseň eliň bile berewer. Dirilikde ölüm işin görewer. Bir gün cesed içre bu can tapylmaz diye Mahtumul İşan. Dirilikde ölüm işin görewer. El-keyyis, akıllı adam, zirek adam, bahuş adam canı baka ölünden sonra hayır verecek zatlar etýär. Namaz jaýynda, dehreti jaýynda, halal haramı jaýynda. Dirilikde ölüm işin görewer. Bir gün cesed içre bu can tapylmaz diye Mahtumul İşan. Adam pes emel etmek nämen ýerinde? Adam can çıkandan sonra hem gerek zatla, peýda berýän zatlamışdyk musulman dogully. Tolstoy diýe bir Rusiýeli bir niwisendeliň biri. Ýaş oglanlar bilýän bolsalar, bir kän dersleri ýazýanmyşdyk. Özüne iman bolsun bolmasın o bilen işimiz yok. Resulullah aleyhisselam aýtdy: "El hikmetu zalletul mu'min." Hikmet diýäniň, gaw söz diýäniň, hekimane keple sözle mu'min adamyň ýitirip ýören zadydyr dipdir Resulullah aleyhisselam. Her kimden bolsa o alynýar. Biz dersine bakýas. Ol bir däne hikaýany getirýär. Yani bir ders haşy mawzumyda degişli. Ýaş ýigit dostlar. Adam aýyrlandan soňra amel etýän adam Resulullah aleyhisselam akıllı adam diye. Bir adamlaň biri bir owa barıpdyr da. Bu owa täze baran wagtymyşdyk. Şol owaň başyndan, hanyndan, sultanyndan, şol owaň ulusundan maňa bir yer ber, maňa bir ýurt ber diýipdir. Bir täze baran adam da ol owa göçüp. Ol adam da diýipdir, bolýa saňa geren yer bolsun. Biz obadaki adamla kän yer bilen işler de yok. Sana bir yer vereyli öz halan miktarın bolsun. Näzire berjek? Erti gün doganda sana bir belgi goýaýyl, bir tarapda bir yerde bir bellek goýaýyl, bir agajy tikakadany. Şondan başlarsın özüň nirek sellim ýürüýsen git ýürüýdäni. Nirek ýetseň ahyrda özüň nerden aýlanjak bolsaň aýlanakadany şimeň ýurdum diýdi özüň tutdan gaýt. Ýöne bir şert bilen sana berýäs. Agşam gün batmaka öwürlüp başlan ýerine öwürlüp gelersiň diýipdir. Nirek gitsen git, nirden ne miktar ýurt tutunjak bolsaň tutun, emma şu gün batmaka başlan ýerine öwürlüp gelipdir. Bu adam bolýa, erti owaň adamlarda çykýa. Bu adam da barýa, bir ýerden şeýle gazyk urýa, belgiň belletýä, şondan urýa da. Hay yürüp da gitmellerdir bu tak, yörtüp gitmeller, özü bir gün nämeň diýipdir da. Ýanka adam yörtüp başlaýar, bir tarapdan yörtüp başlaýar, ýygyň käde gözleýän bolmaly, o fasyla çyp barýar, ol adamla galyp barýar ýydrakda. Aňyrakda barakdan bir ýygyny gözläpdir,
Häzir baday agşama da wagtda men häzir aňyrak gidatam boljak diýipdir. Mahul aňyrak ýörtýän bolmaly. Ýörtüp indi bir ýurlajak bolanda ewrakdy görüpdir, awodarrak yer wa bir gulli, gawbur otlar gögertýän ýerle wa ay bizada men ýurdum bolsun, onda da aleyinle men ýurdumun içine girsin diýip aňyrak ýörtýän bolmaly. Indi o tadan ýurulajak bolanda o taraň görüpdir bir suw içdiren yer wa bu bida suw içdirýän yer ýurtda bolsa, binagat gaw boljak. Ay o zada men aleyinle Muny görenden soň aňyrak awodarrak yer, bagyrrak yer görýän bolmaly. Ay olar da men aleyinle fasala açypdyr, mahul owadan gidipdir. Inni ewurlaqydan bäri gaýtjak bolupdyr, kän fasala wa o kinni golaýlapdyr. Şondan ýagdaýda ýok. Ýadagyly ewurlip ýörtüp gelýän bolmaly. Ol sen şu tak agşama gün batmaka gelseň taňa berilýär diýildi. Ewurlip ýörtüp gelýän bolmaly, halla ýok, ýagdaýda ýok. Ay gün batmaka şol golaýlapdyr ýanky barmaly ýerine, deslap başlan ýerine. Golaýlan wagtynda ýykylakydany beterdi kän ýadan soň bedeni jogap bermäni şo tada ýykylyp ýatýar. Ama han aýtýar, "Men görüň näme jany barmy? Ýanyna bar ýerle görýärli kän ýörtenseň jan çykypdyr. Şo tada ölüpdir. Ama şu aýrylan ýerinde gabryn gazyň diýakydany gabyrga diýerli. Şoňa gömjek bolanlarynda defedäki han deslap gum guýjak bolan wagtynda aýdypdyr. Sen in heme ýörtdiň, şi ýerle özüňki ýurtly özüňki bolarmy kädidiň, saňa ýeten ýer faqat 2 metr boldy diýakadan defedinden gum guýupdyr. Yani adam dersini almaly biz ýaş ýigit dostlar. Adam her nagat ýörse ahyrda 2 metr gabryň içine saňa ýetjek zat şo. Rasulullah aleyhisselam aýtýar: "El-keyyis men dana nefsehu ve amila lima ba'dal maut." Ay bolar günowşuk bolar, elhamdülillah. Halal bir rızkym ma, halal bir kesbim ma. Ay dünýäni tutanmamy. Ahiret muhimrakdyr diýakadan şoň ýerine gedýän adam, zeren adam şo diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýöne aýdypdy da öz amel etýänmişdik. Görüň Rasulullah aleyhisselamyň harisligini taati, sogaby Rasulullah aleyhisselam öz harisligini kökesini görüň. Men sizden sogapdan size gerek bolşýar, men nebi niyaz edýänmişdik. Şon Hudaý tebarek we taala ýaş ýigit dostlar gaw billah goýun. Her bir ýagşy amel bolsa, her bir sogap amel bolsa, her bir gawlyk bolsa şonu etjek bolaýlyň. Bir gişik ýa-bi olakan diýmäýliň. Her bir ýagşy amel bolsa Rasulullah aleyhisselam şonu öwredipdi. Sogap yani her ýagdaýda bolsa musulman adam tä jennete girýänçe sogapdan doýýan nädir? Gişik olakan diýmäýliň. Billah goýun, Hudaý taala 4 zadyň içinde bukdurup goýupdyr. Hudaý taala 4 zadyň içinde bukdurup mahfi etip goýupdyr ýaş ýigit dostlar. Ewünçäkisi Hudaý taala rizahu fi taatih. Allah öz raziçylygyny taatiniň içinde bukdurup goýupdyr. Yani her zat etýär Hudaý bizden razi bolsun diýärse, okuyan namazyňdan Allah razi boljak mälimde, tutýan arazaňdan Allah razi boljak mälimde. Bir musulman doganyňa gülýän, şaýat şu gülmäňden Hudaý razi bolsun. Ýolda barýakan bir daş ýaty, daş halkymyza hem bolmasyn diýip aýyrýan, Allah şaýat şondan razi bolsun. Hudaý taala öz raziçylygyny Hudaýyň söýjek zatlarynyň içinde bukdurup goýupdyr. On bir olokon gişçik diýmeli Rasulullah aleyhisselam düýä minmekde, piyade gitmeklikde sogap taatiniň içinde Rasulullah aleyhisselam sırfanypdy. Yani bizleri öwretýär. Ýaş ýigit dostlar, Hudaý taalaň rezaýaty Hudaýyň söýýän zatlarynyň içindedir. Gişçik olokon diýmäýliň, bernamaňda goý. Başarsaň şonu etjek bol. Allah haýsy birsinden razy boljaklygy mälimdedir. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Hudaý taala rezaýatyň taatiniň içinde bukdurup goýdy diýse, bir wagt bir mejusi adam, mejusi oda Hudaý diýip ýören adam İmam Azam Ebu Hanifeden bir näçe miqdar meblag qarz edipdir. Wagty dolanda İmam Azam radiyallahu anh qarzyny almany özü barypdyr. Ol adamyň gafsyny kakakydan İmam Azam berde durupdyr. Günüň eteginde, günne şatırdap duran bolmaly. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh günün eteginde du ol mecusi adam gafina açıptır. Ey Ebu Hanife deyiptir, sen näme günün eteginde du? Kölege watdy diýwarın kölegi.
Bağın kölögöde duramalla. Görün Hudaý Taala'nın rizaýatynyň içinde gezýärliklerini Imam Azam aýdypdyr. Ey mene sana garz berdim. Garzyňdy dogurja özüni almaly. Sen kölögäňden men kölögelensem, garzymyň üstüne bir peýda allygym bolamasyn, Hudaýyň rizaýatynyň men çykamaýyn ýakadan günüňe teginde durdum dipdir. Yani şu azıcık miktarda bolsa senden hayırlanlığın bolamasın. Garzym, doğru garzymyň özü bilen bolsun. Sen kölögäňden istifade etsem, garzymyň üstüne bir zat allygym bolamasın. Ol mecusi derhal musulman boltury bir iman näme diýip. Görüň bir gişçik zat diýil ýa-da, emma şuna çellim raýat etýärmişdikle da. İmam Azam bolýa nagadar ha mezhep içinde mezhebin tutaqadany İmam Azam'a göre namazlaryny, mezheplerini şoňa göre etýärler. Şizre bir Hudaý Taala'nın rizaýatyny her zatda tapjak bolýarmyşdyklar. Ey ýaş ýigit dostlar, heftäňde ortasda Hudaýyň rizaýaty nämeň içinde degmälimde ha. Dostuňa deň urýan ýür bigizi tefsir we kelas wadyr ha. Ey ýa-da da bilýän ýür gideýil ýakadan gaýtýar. Her gaýtymyzda bir ýerden hemmäňiz iş. Mun ýene aýtýany heftäň ahyrda tätil günümizde dogurda heftäň ortasy bolýar. Allah hemmäňizden razy bolsun. İşleňizde ýa-da wagtyňyzda gelýäňiz. Hudaý Taala'nın rizaýaty şijre zatlyň içinde bokturgully. Ay bir hefte men eşdýän innikafda hiç tatda galyna kellämde. Galmasa galmasyn. Ýene gel Hudaý Taala'nın rizaýaty şijre oturşykda we hayır dogaly we tagsirli we ýagşy dogalar edilýär diýip gelýän Allah'ın rizaýaty şijre zatlyň içinde. Ay kellämde zat galmaýar diýip durma. Bir ýaşul zenanylaryň biri bir wagda her hefte barýanna, onuň agtyga aýtdyry, jan eze diýipdir. Senki hiç dat kelläňde galanak eşdýän zadyň sen gelip aýt diýende de bilemäg ogullypdyň, ay näme diýip barýan sen şo tak diýipdir. Hey bäfte barýan hiç datda sen kelläňde galanak, ýene gelýän, eje näme eşdiň diýende bilemäg ogullypdyň. Ay näme haýyr sen näme diýip barýan diýipdir. Ay gidip görme diýip agtygy şey diýe. Ol ýaşul zenana bir ders beripdir. Jana gollypdir, şu elek diýipdir, şu suwa bir ýanynda bir çelek duran bolmaly. Şu elegi bir şu suwa batyrda çykar diýipdir. Ogully şeýle agtygy da batyr akadan elegi çykarypdyr suwa. Ha jana gol suw galmadymy içinde? Ýok, eje hiç dat galanak elekde suw galjakmy diýipdir. Ha ýene bir batyr şon diýipdir. Ende näme? Ýok, hiç dat galanak. Hay näçe gedekde batyrdypdyr oňa. Hey şeýle elegi batyr akadan suwa çykarýan bolmaly. Jana gol hiç dat galmadymy? Ýok, hiç dat galmady. Agtygyny aýdypdyr, gördüňmi ogullypdyr. Elek hiç de saklamady. Imme ewünçäki elekmişi diýipdir, nagat arassalanny diýipdir. Her gedekde suwdegiýe çykarylýar, suwdegiýe çykarylýar diýipdir. O bilen ýuwly arassalanny bi diýipdir, imme suw galmat diýipdir. Ey menne sizre de diýipdir, barýan rahmet suwlar, rahmet gurrunlary eşdýän, Allah agdalýar, Rasulullah agdalýar, gaw gurrunlary eşdýän ýüregim ýuwlýar diýipdir. Galmasa da arassalanar diýipdir. Ey menne sizre men barayın eşdeyin, galmasa da bir ýagşy dogaly bolýar. Hudaý şundan razy boljakdyr diýäkdan gaýtýaňyz, inşallah Hudaý Taala öz rizaýatyny taatynyň içinde bokturup goýupdyr. Allah hemmäňizden etýän işiňiz sebepli inşallah razy bolsun. Emma ikincisi Hudaý Taala 4 zatda bokturup goýdy. Rizaýatyny taatynyň içinde, emma Allah öz haşmyny, gaharyny günäň içinde bokturup goýupdyr. Ýaş ýigit dostlar. Ey bir günah gişçik da diýmäýli. Her bir günäden musulman adam gaşşak bolmaly. Birden şu gişçik diýen günäň içinde Hudaý saklasyn, nauzu billah, Allah'ın gahary arkasynda bolamasyn. Musulman adam bernamasyny şunu goýsa, ey şu bernama bilen ýürýsen, nagy zindigin gawy boljak. Ey her bir zady meni deýin, Allah şundan razy boljak. Mälimde nämeň sinir rizaýaty bokturgully mälimde diýip her ýagşy amel etjek bolsa musulman adam. Her bir günäden ne gaşşak bolsa Allah'ın gaharysynda bolamasyn diýse, şundan aňyrda ýolokon zat gerek ha. Hudaý Taala haşmyny, gaharyny mäsiýetiň içinde bokturup goýanlar. Ýaş ýigit dostlar, gişçik da diýmäýliň. Başardygymyzdan her günäden gaçmak musulmanyň wezifesi. Emma üçüncüsi Allah icabeti. Hemmämiz Hudaýdan bir zatlar isleýäs. Ey birimiz zindegimiziň gowlugyny, ewlady salih, ey din dünýämiziň azatlygyny Allah'dan isleýäs. Şi etýän dogaly, şi icabeti Hudaý bize bersin, şi isleýän zadymyz diýsek, Hudaý Taala icabeti dogaň içinde mahfiýet goýupdyr. Ýoly doga etmek, doga almak, hayır doga ettirmek,
Haýsy dogaň içinde taňa şo zat beriljegi mahfida. Ýagşy adam görseň de hayır doga al. Özüň ýagşy wagtlarda da hayır dogaň et. Selahyň doga bolsun. Hudaý Taala ijabetini dogaň içinde bukdurup goýupdyr. Hazreti Ma'ruf Kerhi Kuddise sirruh büyük ewliýalaryň biri. Burun agzar adamyşdyk. Ikinin ara bir sofasy bilen bazaryň içinde gezip ýören. Aňyrdan bir suw paýlap ýören, suw eline käsen alakadan, kadimde bir sogap bolsun näýakadany suw paýlaýarlamışdyk da. Şu zamanada da behterin zatdır. Resulullah Aleyhisselam'dan bir soraptır men. Ene matam ayrıldı şoňa näme gawzat izinden men sogap etsem diýende Resulullah Aleyhisselam suw paýlamak depdir da. Yani şu zamanada da suw paýlamak behterine sogaplyň biri. Be her hal bazaryň içinde bir adamlaň mir suw goýup suw paýlap ýören. Ol doga etip ýörenmişdik. Suw paýlap ýören adam. Haýsy adam men suwumdan iste Allah şoňa bir hesap cennet bersin diýip gıýgyryp ýören ýanky adam. Haýsy adam men suwumdan iste Hudaý Taala bir hesap şoňa cennet bersin diýip doga etip ýören. Hazreti Ma'ruf Kerhi agzar adamyşdyk. Ýörtüp barakadany hey dost diýipdir, maňa suwuňdan goý diýakdan bismillah diýip içipdir. Ýani näki muritlarynyň biri aýtdyr, "Ey pirimiz, sen agdyň arada dätdimi? Sen barakadan suw içadın. Agzyma arada etdi" diýipdir. Emma ol adamyň dogasynyň gawdygyny özde bir de arada tutakadany Allah'ın razi edip Allah'ın cennetine vermek umidimiz batdy diýipdir. Ol adam gönläp doga edipdi. Her kim men suwumdan içse şoňa Hudaý bir hesap cennet bersin diýipdi. Ay öz emelimden oň dogasyny gawurdim. Hudaý Taala ijabeti dogaň içinde bukdurup goýdy. Kimiň dogasy kabul boljak mälimde diýakdan şoň dogasyny alaýyn diýdim diýipdir. Yani Hudaý Taala ijabeti dogaň içinde. Allah'dan bir zat isleýän bolsak, ey ýigit dostum, Hudaýa kän ýalvar doga et. Haýsy doga alýanyň, doga etýäniň, ýagşy adamlara hayır doga etdirýäniň, haýsynyň içinde sen ijabetiň bukdurgulygy ma'lum dädir. Emma ahirki Hudaý Taala bukdurup goýan zady waliyahu fi ibadihi. Hudaý Taala öz ewliyalaryny, dostlaryny bendeliň arasynda bukdurup goýupdyr da. Yani kim haýsy bir Hudaýyň dosty, haýsy birsi Hudaýyň ewliýasy bendeliň arasynda Hudaý Taala bukdurup goýupdyr. Öňden gelen adama ihtiram et. Hiç bir adam tahqir etme. Diniň tawsirýan zatda. Sen tahqir etýän adamyň bir wagt Hudaýyň dosty bolasa, sen dünýä ahyryň biderek edamasyn. Hudaý Taala kutaja bir zindagimizni bellemeli zadymyz ey ýaş ýigit dostlar. Hudaý Taala razyçylygyny ýagşy zatlaryň içinde bukdurup goýupdyr. Hudaý Taala gaharny günäliň içinde bukdurup goýupdyr. Hudaý Taala ijabeti dogaň içinde bukdurup goýupdyr. Hudaý Taala welisini, dostlaryny, ewliýalary bendeliň arasynda bukdurup goýupdyr. Be her hal bir de Resulullah Aleyhissalatu vesselamyň bize beren dersi boldy. Bedir jengine bar ýakale Hazreti Ebu Lubaba, Hazreti Ali Resulullah Aleyhisselam bilen bir düye sehimleri bolanda, gedekleş minmel bolanda, ya Resulullah biz sen tarafından yürüyor, sen düyeminden gittiğinde Resulullah Aleyhisselam aytti, siz menden güýçürräk de ve menne sogapdan biniyaz edip Resulullah Aleyhissalatu vesselam şu dersi berýär. Emma wagtymyz da boluşdy, gurrun edamasy batdy. Geljek jelesede Bedir yerine barılya ve ondan sonra cengle bolya Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in Resulullah Aleyhisselam'ın yanındaki bolon zatları bilen hizmetinize yetiştirir. Hudaý Tebarek ve Teala aydan eştellerden kabul etsin. Hudaý Tebarek ve Teala rizayetin taatin içinde koyuptur. Her gaysimiz bir yerden Allah razı olsun kelipdir. Hudaý Tebarek ve Teala cümlemizden razı olsun inşallah. Ötellen ruhşat bolor ýaly bir elham 3 ihlas okuýakadan eçerde daşarda kulak asalan umidwarlarynyň ruhlarına bağışlar. Okuyverin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.